Gözlerine sinipsin Kerim Şahir'in, yüz görece sıgarmasın Gangalı, sözlerine sinipsin Kerim Şahir'in, mün kitabı sıgarmasın Gangalı. Sağında derya var, solunda gaçı, sülgünün doluptur cengelin içi, üstüne döküleyse Şahir'lın göçü. Hey Kerim'siz oňarmasın Gangalı, oňmansın, oňmarsın, oňmajagın ayan, barsam Kerim'emin ve koşko koyan, şığır ateşine kenar mı seni Gangalı, ya aşıklığın gödüyaşının nem tızıp göğürün, çınar mı sen Gangalı? Şahirlerimizin tarif ediyen bu Gangalı'nın oyununu, özünün oğlanlık dövrünü, yaşlık dövrünü geçiren Türkmen payediyen parlak şahiri, 20. asırın ışık mülkünün imperatoru, Türkmenistan'ın halk yazıtın mağtumularına ki halkara bayran eyyeti Kerim Gurvan Nefesov bir de yaşlık dramasını yadigar koydukları. Gangalı'nın oyununu tecenine kallı, menin yigit vaktim senin gıyt vaktin, ok geçmedi yılgınlığın içinne kallı, menin yigit vaktim senin gıyt vaktin. Bir yandan uruştu, bir yandan hasret, hasret bolçuluktu, hedillik, gahat, şol yoğudu yıllara da gelipti gabat, menin yigit vaktim senin gıyt vaktin. Sevişmek düşmeyecek yağlı diyada, emma sevgi diyen cadılı zada, hükmetmedeken hiç iyili kada, henir yigit vaktin, henir gıyt vaktin. Oňuşmaly vardım saçların sypap, lev gadagан vakti o da bir hasap, ýöne beýle hasap düşmez ansat hasap ýitýän eken diýdiňer, diýdi vaktin. Sagatlar tyd geçdi şeýle, ýaňjada guşlukdy bolupdyr öýle, sennidiň planjan gaýdaly öýe, ýigdiň öz wagty bar, gyýdyň öz wagty. Şomakal ýokardan geldi bir owaz, seretsem gök toraňy urup dur perwal, gyýgyrdy aşyklar sabredin biraz, görmänim saýamyň beýle ýaz wagtyn. Derýä hem seslerini etmeň ätiýaç, size katletjege taparyn alaç, sizin kimin birege mätäç, görmänim ne derýä ne tekil wagtym. Asmanda pelpelle, bir goja bir gut gyýgyrdy selsuda, münasip jigit, ýöne bol gysha galaýmygyno ýigit miwe ýetişdimi ýygyna güýd wagty. Tokoy bir ödünden alyp ak pata, gysha galmazlygy ähd etdik wada, ya sen sada boldun ya da men sada, söýgüýimiz bulaşdy daň sad wagty. Bilmedim nämen hesibi bolly, ejeňir sawçyň ýetiri bolly, şeýtdi de başgaň netibi bolly, meniň ýigit wagtym, seniň gyýt wagtyň. Atdylar maşyna sesetdiň aglap, topullum çekdiler golumdan toglap, bir mendile gittim ýydyňdan ılgap, gök kurtalam bolsaň senir gyýt wagtyň. Bir gojak alym saç, bir gojak çokul, 3 gojak örim saç, 10 gojak akıl, şöyle kadinany bir kurta bokup, yittin gözlerimden daň sad bolty. Dogry aýarymdan dolanyň sen soň, öň menkidiň bolyn menkide alonsoň, men şonu diýipdim geregim sen bagtly bolsaň, heme meniň bagtym, hemem öz bagtyň. Kim bolsa da saňa sataşan kişi, çağılan bagtyny sag bolsun başy, ýöne sen başyňa salaýsa gysy, diýje öwrülmezmi on günnüz wagty. Eliňe çümdirse ýekejek tiken, şol tiken müň bolup bagryma çöker, şygryma düşünür iş gökün çeken, çekmedik getirer öz edid wagtyn. İçerde otursam yüregim gysya, daşyksam asman defemden wasya, şu goşky kenidem bagrymy kesýä, tas şahir bolupdyň çol gyýd wagtyn. Bardyňam bolardyň belkem, şahirlik ýangyndan başlanýan eken, ýene gaýdyp gitdiň soňuşdum kem, şonna da kuwat sen, her ýalyň wagtym. Arada aýlanyp tejen ýerlerine, ýaşlyk ýyllarymyzyň geçen ýerlerine, aýlanyp göz ýaşym seçen ýerlerime, geçirdim bir gece, bir gündüz wagtym. Gangaly da otyr öňki ýerine, şol toraňy da derýada akyp ýatyr bir öwt gözi de dur öňki ýerine. Bir öňki ýerinden tapmadyk zadym, meňe ýigit wagtym, seňem gyýt wagtym. Sağ ol. Sağ ol.